Доброе утро всем. На эту тему вчера это самое с Зариной тоже обсуждали, что э, Диана, такой позор даже видеороликта, да? Неужели вот мен içeride adam var. Bar bileni men adam var. Senin adam bolup bolmanlığı neme del, vacip del. Vacip bolan biliyorsunuz mu neme? Вот оппозицияда уже давно satıldı, edildi hemmesine de. Вот taze koşulanlar, вот havarı bolmayanlar, yine 3-4 tane вот dünyadan вот havarsız bolanlar, вот şolar вот men bolayın da допустим вот ne bileyim yine şu çatın içindekiler de dünyadan havarsız biz göreşiyiz. Yine başkalar satıldı. Davno satıldı. Oturup analiz edip görün şul soňky wagtda bolup geçen zatlary. Şunça aşypkalar edildi de. Хорошо, bir aşypka edildi, iki aşypka edildi. Şunça aşypkalardan soň, ine iň soň aşypkadan 1 awgustda da действительно iň ulu aşypka edildi de. Men şol derne baranda dam Nuram şu yerde de men 100 gezek soradım. Bizim kağızımız var mı? İznimiz var mı? Bar değildi. Şu kağızı görkezin değildi, bar değildi. Adem beyde değildi de. Men önküler gorjasım gelen o yöne önkülerden yola çıkarak biz aşıpkalarımızı düzeltmeli. Ine derne açtırdılar Nura'da aç dediler de. Näme boldu sonuçta? Hani bizim o arkasında duran hani düyeci nerede? Mayka nerede? Hani ol ağzını doldurup geplen Kakamrat nerede? Nerede Akvel Sapar nerede? Elimizde bir bağır olan dernegam tutup bilen oklar. Onda şurada возникает вопрос. Значит, devlete satıldı. Значит, hiç kimin umrunda değil. Dernektir, aktivistlerdir, odur, budur. Bir cemgiyetçilik iş alıp barmak hiç kime gerek gel. Her kim onda özü çıkıp YouTube'da la tralala gepläni gowy. Hiç gatam görmäňde men davno şunu aýdaýyn diýip ýöründe. Hiç saat ütkän halk ayaklanan o bir sebäbi nabarot uzaklaştı halk. Sebäbi opozisiýanyň boş bolanyny gördüler, boş. Sebäp diýseň bizim başymyzda duran liderler yol görkezmedi. Biz nerden bileli? Biz ömrümizde opozisiýam gatnaşyp gördük. Bize näme diýse şonu etdiýes. Haýkan gepledim, kelaňyzam şişirdim. Может, неправильный yerlerim bardır. Может, не согласны dyssyňyz käbir nemelerim bilen de. Her kim öz pikirini aýtsyn isleýändi. Şu opozisiýa hakkında açık şu ýerde her kim öz düşünjesini aýtsyn.